reftarıdır. Yigit köňüline sığınan atyň görki reftarıdır. İle ulusa hoş gelen aşk kılıç er güftarıdır. Ýöňüň gara ardyň gözlü. Hoş dediň diýip akryn gizli. Sözle bilseň ýagşy tezle halk ýamanyň beýdarıdyr. Dünýä diraz ömür galmaz. Azal gelse çäre bolmaz. Ne iş baryn adam bilmez. Barça iş hakyň käridir. Öter döwran bermez salym. Her kim zam berse ber salym. Mundan owa sürse zalim, erte hak garyp ýarydyr. Öder kim bile söz diýmen. Gelecek gyrylka gamymen, jahanyna bar işden yaman bir müminiň azarydyr. Aňlymyz uğra gelmese, sırlaşarga ýar bolmasa, il günne kadarga almasa söz hem nedirdi däridir. Mawtym uly. Sen demmedim, ahiret sary urgadym. Ýagşy ýaman barça adam ajalynyň giriftarydyr.